Türkmence gepleşik. Türkmence gepleşik. Salam, salam. Ertiriňiz haýyrly bolsun. Ertiriňiz haýyrly bolsun. Sağ bolun. Sağ bolun. Ýagdaýyňyz nähili? Ýagdaýyňyz nähili? Gowy. Gowy erwet däl. Sizem gowymy? Sizem gowymy? Ýaxşy. Ýaxşy. Siziň adyňyz näme? Siziň adyňyz näme? Meniň adym Sadyp. Meniň adym Sadyp. Siziň ýaşyňyz näçe? Siziň ýaşyňyz näçe? Meniň ýaşym 20. Meniň ýaşym 20. Türkmenistany haladyňyzmy? Türkmenistany haladyňyzmy? Hawa gaty owadan. Hawa gaty owadan. Meniň bir soragym bar. Meniň bir soragym bar. Aýdy beriň. Aýdy beriň. Türkmenistanyň paýtagty niresi? Türkmenistanyň paýtagty niresi? Aşgabat. Aşgabat. Şäheriň kartasy bar bolsa, maňa görkezip bilýäňizmi? Şäheriň kartasy bar bolsa, maňa görkezip bilýäňizmi? Bolýa, görkezäýerin. Bolýa, görkezäýerin. Minnetdar. Minnetdar. Gijäňiz rahat bolsun. Gijäňiz rahat bolsun. Sağ bolun. Görüşýänçek. Sağ bolun. Görüşýänçek. Bu derste selamlaşma ve tanışma ile ilgili cümleleri öğrendik. Ayrıca selam kelimesini selamünaleyküm şeklinde kullanmak istersek o da şu şekilde olacaktır. Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm. Selamu aleyküm sultan. Ve aleykümselam. Selamu aleyküm sultan. Ve aleykümselam. Selamu aleyküm sultanım. Selamu aleyküm sultan. Ve aleykümselam. Türkmence günaydın derken gördüğümüz ertir kelimesi tek başına yarın anlamını vermektedir. Ertir. Ertir. Ertirlik dersek de bu Türkmence'de kahvaltı anlamına gelir. Ertirlik. Ertirlik. Diğer derslerde görüşmek üzere.